boýlaryňa. Ýörseň ýarym, gowanar men, serwi kamat boýlaryňa. Güllen pişeş yaraşypdyr, ajap rahat boýlaryňa. Men bilbile eýle bazar, allyň şirin janym nisar, Züleyhadan galan zünnar, bolsun hajat boýlaryňa. Görsem roýuň, ýok armanym, sensiz hazan ursun janym, akbalym, dinim imanym, kalam hormat boýlaryňa. Aşkyň bilen men dad eýläp, öwrenip men adat eýläp, ömür ahyry peryad eýläp, yetmez lahat boýlaryňa. Gören aşyk geda bolar, il gününden jyda bolar, maltym oly pida bolar, din keramat boýlaryňa.